Lewabyň bilim resmiýetleri öňümizdäki okuw ýylyna başlangyç mekdeplere kabul ediljek çağalaryň 1-nji ýanwar 1-nji sentýabr aralygyny çağalar baglaryna gatnamagyny talap edýär. Gödeňinde tutulýan ýitgeşmelere görä çağalar bagyna gatnamak okuwçylar üçin başlangyç mektebe kabul edilmegiň şerti bolar. Ýöne enatalar welaýetde çağalar baglarynyň ýetmezçiliginden hemde bar bolan çağalar baglarynyň gözgyny ýagdaýyndan şikaýet edýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy täze talabyň töweregindäki meseleler we welaýetin çağalar baglaryna şertleri barada 19-njy noýabrda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä täze talap barada Farab, Çärje we Däne wetraplarynyň etrap bilim müdürlikleri başlangyç sınıp ýolbaşçylaryny habarly etdi. Mektep muallimleriniň sözlerine görä körpeleriň başlangyç mektebe kabul edilmek üçin olary mektebe çenli çağalar bagyna gatnamak şertini goýmak gödeňinde tutulýar. Habarçynyň en çeme muallimleri we enatalara salgylanyp habar bermeni görä welaýetde çağalar baglary ýetmezçilik edýär. Dänewli enatalaryň gurrun bermegine görä etrabyň çağalarynyň ujuýupdy böleginiň çağalar baglaryna bilim almaga mümkinçiligi bar. Etrapda ýeterlik çağalar baglary ýok. Habarçy Faraply ýaşaýjylar üçin bu ýagdaýyň gaty ýitgeşik däldigini, ol ýerde de çağalaryň epetli böleginiň mektebe çenli terbiýeçilik edaralaryna bilim almaga mümkinçiliginiň ýokdugyny aýtdy. Etraplarda girdilmegi gödeňinde tutulýan täze ýitgeşme enatalaryň sözlerine görä olar üçin goşmaça kynçylyklar aňladyr. Olaryň käbileri çağalar baglaryna gatnamajak çağalaryny mektepleriň 1-nji sınıfyna kabul etdirmek üçin häzirden çykylygy gözleýär. Etraplarda çağalar baglary ýetmezçilik edýär. Ýöne mektepler 1-nji klasa barjak okuwçylara mektebe çenli çağalar bagyna terbiýe almak şertini goýmagy gödeňinde tutýan mahaly enatalar bu mesele çykylygy gözleýär. Bir lewaply ýaşaýjynyň sözlerine görä käbir enatalar öýde galan çağalaryna çağalar bagyna gatnady hatyny almak üçin terbiýeçilik edaralaryna aýda 80 manat geçirmegi we kepilnama almagy planlaşdyrýar. Habarçy bu ýagdaý barada Däne wetrabynyň mektebe çenli terbiýeçilik edaralarynyň goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bu aralykda Farab we Däne wetrabynyň käbir çağalar baglarynyň azyk meseleleri enatalaryň boýnuna ýüklenýär. Habarçynyň toplan maglumatlaryna görä Farab wetrabynyň 1-nji, 2-nji, 4-nji we 5-nji çağalar baglaryna hemde Dänewiň 2-nji, 3-nji we 4-nji çağalar baglaryna terbiýelenýän çağalaryň azyk meselesi enatalaryň hasabyna amala aşyrylýar. Häzirki wagtda çağalar baglaryna döwlet tarapyndan berilýän naharlar berilmeýär. Enatalar 80 manat tölegden başga günurtanlyk her gün öýlerine nahar beşirip çağalaryna berip gaýdýarlar ýa ýanlary bilen berip goýberýärler diýip bir enata habarça gurrun berdi. Döwlet çağalar baglaryna adam bolsa et, tüwün, nohut, towuk budy we ýumurtga berýär diýip beýlik bir ýaşaýjy aýtdy. Ýöne Dänewli we Faraply enataryň en çemeti çağalar baglaryna berilýän azyk önümleriniň ogurlanýanlygyna ynanýar we bu meselede çağalar baglarynyň müdürlerini, olaryň hojalyk işleri boýunça orunmasarlaryny we aşpedleri aýplaýarlar. Habarçy bu mesele boýunça Däne we Farab wetrabynyň çağalar baglarynyň administrasiýalarynyň kommentariýa alyp bilmedi. O lewabyň tas ähli etraplaryna şol sany welaýet merkezine ýakyn etraplarda çağalar baglaryna şertleriň gözgüýüni donaýtdy.